Tüweleme. Gowy gelişipdir. Galaňam, köýnegiňem. Sag bol kaka. Şu gün seň durmuşyňda iň bir şatlykly günleň biridir oglum. Kaka, bu nä? Toýum meň ertir-ä kaka. Menem şony aýdýan-da oglum. Iň bir şatlykly, ýatdan çykmajak bir günleň biridir, menem şony aýdýan. Beýdip, gorkutmaň-da öýlenýän oglan. Menýuny saýladyňyzmy? Geçen biz şol soňky menýuda galdyk. Aha. Hany açyp görsem hany bir gyz tarapa ýene bir nahar goşduraýmakmyka? Siz diýýäňiz, goşmak biz bilen. Oglum, gyz tarapa bir nahar bolarmy goşdursak ýene üstüne? Aý, iki däýsene kaka. Ikimi? Hawa, jemi ýedi nahar bolar. Jemi ýedi nahar bolar. Berekella, hawa. Bolýa, ertir agşama ýetişersiňiz. Ha, haýwan siziň gelniňiz ýetişse bolýa. Boldy, gelnimiz hemme zadyňam ýetişýär. Sag boluň jigim onda. Bolýa, sag boluň. Sag boluň, sag boluň kaka. Sag boluň. Aý, bizem bir bir gysgabrak toý etmeli bolduk dogan. Gaýrat ediň. Gelniňiziňem aýagy düşsün. Hawa, sag boluň, sag boluň. Sag boluň jigim, sag boluň. Sag boluň. Essalawmaleýkim! Gülüşemizde gülüşýän, degişemizde degişýän, dertli mahalymyz derdimizi çekişip, toý tutsak, toýumyz tutuşýan mähriban türkmen halkym! Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, geçen toýda hoşlaşamyzda, indiki toýda görüşýänçäk hoş sag boluň diýipdik. Ine, bu günki günem nesibämizi çekip, Köpetdagy etekläp oturan täze zaman obamyzda, has takygyny alamyzda Juma dädemiň astynda tutulýan ajaýyp türkmen toýunyň şaýady. Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, geleweriň-de, geçeweriň! Iýeweriň-de, içeweriň adamlar! Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar! Meň eşidýän zadym sen eşidýäňmi? Iýiň, içiň, adamlar. Znaçit menem adam alyp iýip içmeli. Häzir bir toý, bir toýuna girseň, dogrymy? Öňüne biri çykyp, kim siz diýse, näme diýjek? Bir tarap diý. Gyz tarap sorasa näme diýjek? Oglan tarap diý. Söz gyt däl, oglan tarap. Ýör, gideli. Ikisi bile sorasa näme diýjek? Aý, ho, sen garnyň açmy ýa dokmy? Git ho, Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, şu günki ajaýyp toýumyzda, ajaýyp agşamymyzda owadan aýdymlar, sazlar bilen, bet aýdymlar hem-de gyt aýdymlar bilen bize hezil berjek bagşymyz Farhat Öreýew! Eziz dostlar, eziz mähribanlar, şu günki toý hyzmaty, ýagny paýhas Göçme toý hyzmaty biziň toýumyza hyzmat eder eziz mähribanlar. Şu öňüňizde goýlan näzi-nygmat paýhas toý hyzmatynyň nygmatlaryndan. Eziz mähribanlar birje haýyştym. Açylmadyk kolalary açmaweriň-a. Iýilmejek naharlaň pakedini aýyrmaweriň-a. Nahardan çykan süňkleri ýygnaweriň-a sebäbi tymma. Eziz mähribanlar şeýtseňiz Juma dädemiň bu jedine kömek etdiňiz bolar. Sebäbi näme? Ä, bagyşlaweriň-ä. Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar. Indi şumat gelip aýtdylar, iýeweriň, içeweriň, kolalary açaweriň adamlar. Sebäbi eziz mähribanlar bize hyzmat edýän eken, paýhas, Göçme toý hyzmatlary eziz mähribanlar. Bularda kolalar belleşjek bolsaňam, zyňyşjak bolsaňam bar ekeniň-ä. Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, toýy alyp barjak alyp baryjyňyz bolsa Döwletgeldi Mollaýew! Eziz mähribanlar, eziz doganlar, şu günki toýumyzy wideo lenta düşürýän wideo studiýamyz Ýedigen Wideo studiýasy. Beki däde. Onda näme eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, geliň häzir ajaýyp toýumyzy Farhat Öräýewiň ajaýyp aýdymlary bilen dowam edeýliň. Zažigaý! Essalawmaleýkim eziz myhmanlar hemmejaňyzy hoş gördük toýlar gutly bolsun Juma aga toýlaryňyz gutly bolsun Hawa ogluňyz Myratjan bagtly bola görsün myhmanlar aýdymlarymyz siziň üçin diňläň dynç alyň. Düýşümde bir bilbil gördüm. Ürküp gelmiş gülzaryndan Aýsa bakjanyň bilbili. Walla oglum gidellä toý başlada. Gidellä indi. Garaş aýda şuňa laýk basaýyn. Näme basaýyn? Laýk. O nämäň laýgy? Aý nä şu internetde bir zady laýjak bolsaň bir laýk ýürejik basylýar. Aý menem bilýän oň basylýanyny, men-ä bilmeýändir öýdýäňmi? Galanlaryna soň basarsyň, bol çalt ýör gideli bol, ýör. Şeker edilmiş sözüne Ine eziz mähribanlar toý daramyz dowam myhmanlarymyzyň gelmegi dowam edýär. Salowmaleýkim kim gelejek? Toýy gutlamaga mümkinçiligiňiz bar gelejek. Sag boluň toý bärde gutlajak-a beýlede gutlajak. Bolýar Geçiberiň. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Toýy gutlama. Gyýtaryp, gyýtaryp. Otur daýym hawa ha. A geçiň oglan. Onda näme, eziz mähribanlar, eziz doganlar, toýumyzyň hormatly myhmanlary, iň bir ajaýyp tolgundyryjy pursatlarymyzam gelip ýetdi. Ýagny şu günki ajaýyp toýumyza sebäpkär bolan ýaşlarymyz öz orunlaryny eýelärler. Onda näme, Farhatjan, Ýaşlarymyz gelýär. Bir ajaýyp aýdym-saz bilen şu günki goşa ýaşlarymyzy, goşa gumrularymyzy öz üçin niýetlenen orunlaryna çagyralyň. Görüň goşa aý gelýär. Görüň goşa gül gelýär. Bir-birine paçti mynasyp bilbil bilen Gül gelýär. Onda näme hany hemmämiz çapa çalyp garşylalyň ýaşlarymyzy. Berekella. Hop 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 hop. Ýaşlarymyz gelýär. Maşallah resimler. Gelin geldi gelin geldi şat bol oglan gülüň geldi Gelin geldi gelin geldi Sokdu gay kanka. Haýran, haýran, haýran. Alma kakyp seniň saýrak gülüň geldi Bilbil ýaly nagma kakyp seniň saýrak gülüň geldi Alýan gyzyň nesip etsin ömür gazygyňda bitsin Alýan gyzyň nesip etsin ömür El çarpaýly! Ýaşlarymyz gelýär! Bagşylarymyz aýdym aýtsyn, Begen oglan gülüň gelni. Sazanda sazyn çalsyn, Begen oglan gelniň gelni. Gelin geldi, gelin geldi, Şat bol oglan gülüň gelni. Gelin geldi, gelin geldi, Şat bol oglan gülüň gelni. Bilbil ýaly nagma kakyp seniň saýrak gülüň gelni. Bilbil ýaly nagma kakyp seniň saýrak gülüň geldi. Ýörite öýlenýän ýigdimiziň haýyşty boýunça ökündirýän, bagryňy ýakýan aýdymlardan Farhatjan. Gaýrat et jigim. Gaýrat et. Erkek bol. Meni gynasyn sensiz günlerim Seniň adyňy tutmaz dillerim Mensiz bagtly sen bagtly bolarys Unudaryn menem seni Pikirlerimden indi gitsene Meniň dünýämi sen terk etsene Ýeke galaýyn ony isleme Ýüregim diňläýdä meni Seňki däl, seňki däl Ýüregimi ber yzyna Seňki däl, seňki. geçireliň. Duşurma sen indi meni saňa durmuş ýollary Meni gynasa-da öňki bagtly ykbal günleri Adyňy ýazsam-da ýürege her demi sensiz galaryn. Köýsenem indi ýarym senli süýji günleri Ýatlasam her sapar ýatlamalar ýakar Meniň deýin söýjegi aýtsana kim tapar Seňki däl, seňki däl Ýüregimi ber yzyna Seňki däl, seňki däl Dolanma sen ýar yzyna Seňki däl, seňki däl Dolanma sen ýar yzyma. Şunça wagt men ylgadym, indi sen ylgarsyň diýip düşündiňmi? Kaka! Kaka! Ýalgyryp otur. Kaka! Aýda kaka! Alyp gitsin Aýdana! Eş, eş! Gal, hemişelik bu kalbymda gal, Bu dünýäde ýeke-täk sen. Sen doganyň öldürip otyr, aç agzyňy. Göz öňümde ýar, seniň maňa aglap duruşyň. Näme diýseňem paýhasyň kuhnasy çözdok prosto. Söz ýok hiç hili. Sen ýaly balyk maňa seret. Balyk kuhna dagam. Öne içem gowy, içem gowy. Hajy. Gel, dog gel. Bak oldu. Mene Kowrun bara. Şoňa men aldım, salam aýt, bolmy? Ne diýmeli? Oğlum. Şöyle. Oğlum. Asla. Oglanyň hiç hili absolut wkusy ýok. Ýok, wkus diýilýän adam. Of, diýmek ol nirde tapýar şony? Of, ýok, wkus. Şo tapdyk gerek. Ýüregime basmaýar. Gel, keke. Aynen kim bana soran bir de toy oldu. Sen aýdyň. Toy. Sen oglan tarapdan. Ýok, eýta. We oglan tarapyň stola. Size oglan tarap bizem gyz tarap ikisi bile garyndaş Garyndaş. Men ussatlardan gözleýän. Juma kaka toýlaryň gutly bolsun. Allajan gelen gelniň aýagy düşsün. Janyň sag bolsun. Toýlaryňyz kän bolsun. Ony neme eziz mähribanlar, eziz doganlar, şu günki ajaýyp toýumyzy gutlamaklyk nobatyny Juma dädemiziň armeýsiniň goňşusynyň, işdeş ýoldaşynyň aýal dogany Owadan gelneje hormat bilen söz nobaty berilýär. Ýüzümi alan gelneje. Owadan gelneje. Baş üstüne. Sag boluň. Giç ýagşy mähriban adamlar. Ine tüweleme hemmäňiz Laýk basyp oturan ekeniňiz. Menem ýaňy gelemde laýk basyp geldim. Görsem, sizem laýk basyp otyrsyňyz. Ine tüweleme Myratjanam laýk. Alýan gyzymyzam laýgyrazjyk toýumyzyň bagşysy Farhat Öräýewdenem laýk aýdym haýyşt edýäs. Laýk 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 hemmäňize laýk. Onda näme, eziz mähribanlar, mähriban gelnejemiz üçin hem-de toýuň myhmanlary siziň üçin Farhat Öräýew laýyjak aýdym bilen dowam etýär. Ýasyl. Bir gece eýläp maňa mihir-muhabbet aýal. Hamrahy ýoldaşyl barça ulusdan hal. Gülme ýegsalyma, gülme ýegsalyma, eý, bolşa gel myhman. Kamulyň ugzaryna rasyny eýläp aýal. Söýle maňa eý senem, söýle maňa eý senem. Söýle maňa eý senem, söýle maňa eý senem, kimni sewer ýar sen? Ala gözüm oý boý, gara gözüm oý boý, ala göz gel bir heý, gara göz gel bir ala göz, gara göz, ala göz, gara göz gel bir. Berekella tanydyl mähribanlar, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, bolup bilseler. Şuňky ajaýyp toýumyzy şu ajaýyp bezegler bilen, dürli-dürli tagamly tagamlar bilen hyzmat edip otyr. Şular kim çagyrdy? Eý, eý, öýlenýän bir bäri çekiň. Ajaýyp toýumyzda paýhas toý hyzmaty bize hyzmat edýär. Eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar! Boljak wagty has öňünden bellener. Çakylyk ýollanar türkmen toýlary. Onda näme, eziz mähribanlar, eziz dost-ýarlar, geliň häzir toýumyzyň bagşysy Bilbil bagşymyz dowam edýär. Kaka, durmuş men ýakamdan gül ýere zyňýar-ow. Men galýan, her sapar ýene ýere zyňýar. Düşünýäňmi, men ýene galdym, ony görýäň-ä, meni ýene ýere zyňyp dur. Men näme etmeli, kaka, men maňa maslahat ber, sen meň kakam. Maňa maslahat ber, ýakamdan tutup ýere zyňýar, men näme etmeli? Diýmek, sen ýakamdan tutup ýere zyňylýan bolsaň, Maýkel Jek ol, Maýkl Jek. Ýeňňe bol, bol oglum, bagtly bol. Bir yerlerde şenlik olsa Seferlensek evlensek Felekten bir gece çalsa Hany şowhun durmasyn Hemmeler tans oýnasyn Çekinmede gel durma gyrada sen Aýnap çyk tans etse Hany meň ýarymam tans edýä Gözlerin oýnadyp seredýä Meň ýürejigimi eredýä Aýnap çyk tans edýä. Onda näme eziz mähribanlar, eziz doganlar, geliň häzir şu günki ýaşlarymyza gül dessesini zyňdyralyň! Wah, ne gül! Nämäň güli, aýtsana. Aýyr. Öz gülümiz bar, gül ýaly gülümiz bar. Ýaşlar bagtly bolsun. Bar geç ýere, bar. Ýok. Bar gül. Ýok, dost, men seni görüp öýlenesim gelenok. Öýlen, how, bar. Ýok. Bar diýýän, how, bar diýýän. Hany, ýaşlarymyz. Tanaýan. Bir! Bir! Iki! Üç! Aý, degişýän eken bu ýaş. Hany, gaý. Bir! Saňa diýrmen-ow, Mejnun dostum eý, Saňa näm boldy, näm boldy? Gyz-gelinler topar-topar oba, Saňa näm boldy, näm boldy-ow, Saňa näm boldy, näm boldy? Ýaşuly! Eý, çyrany öçüren Çyrany! Saňa näm boldy, näm boldy-ow, Saňa näm boldy, näm boldy?